Mary welaýatynyň bir näçe etrawynda ýaşaýjylaryň suw üpçünçligi bilen bagly problemalary ýitileşýär. Hususan da oba ýaşaýjylary özleriniň suw zerurlyklaryny üpçün etmek üçin ýaplaryň suwundan peýdalanmaga mejbur bolýarlar. Soňky ýarym aý çymyty wagt bäri säheriň kimini küçüsiniň ugrunda ýerleşýän köp gatly jaýlaryň ýokary gatlarynyň köpüsine suw barmaýar. Dip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Şol bir wagtda ol aýazly howada derýalaryň suwunyň doňup öz akymyny üýtgetmegi sebäpli häzirki wagtda ýaplardaky suwuň azdygyny hem nygtady. Bellesek azatlygy ilatyň ýawyň läwik suwuny sarp etmeginiň saglyk we gigiena taýda nä derejede dogrudygyny anyklamak başartmady. Şeýle-de redaksiýa ýaşaýjylaryň suw üpçünçiligindäki bökdünçlikler we olaryň sebäpleri barada ýerli häkimetlerden kommentari hem alyp bilmedi. Habarçy maddi mümkinçiligi olan ýaşaýjylaryň ýörüýte guýu gazdaryp ýer asty suwuny içýändigini we mallaryny suwa ýakýandygyny hem aýtdy. Ýöne guýu gazdaran hojalyklaryňda köplenç ýer asty suwu şor ýa-da ajy çykýar diýip ýol ötenli bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Sewitde suw üpçünçligi bilen bagly problemalaryň arasynda guýu gazdarýan hojalyklaryň köpelmegi bu hyzmaty hödürleýän hünärmenleriň narhlary ýokarlandyrmagyna hem getirdi. Mundan ozal guýu gazýanlaryň azap haky 300 manatdy. Häzir hünärmenler bu hyzmat üçin 500 manat soraýarlar. Bu narh köp hojalygyň maddi mümkinçiliginden aşa ýokary bolup durýar. Meselem oba ýaşaýjylarynyň köpüsiniň 1000-1500 manat aralygynda aýlyk girdejisi bar. Olar munyň 500 manatyny guýu gazdyrmaga berse, güzeran eklenji hasta kynlaşýar. Halkyň ýagdaýy öňdenem öwürlikli däl diýip habarçy bellidi. Bu aralykda welaýatyň dolandyryş merkezi Mary şäherinde hem ilatyň suw üpçünçligindäki bökdünçlikler dowam edýär. Ýaşaýjylar asaky gatlardaky goňşularyndan suwda sap, suw zerurlyklaryny üpçün edýärler. Dip habarçy belledi. Şäheriň jaý dolandyryş müdirlikleriniň käbir işgärleriniň habarçymyda aýtmagyna görä, aýazly günlerde suw turbalary ýygyderli ýaryldy. Häzirki wagtda diňe köçeleriň ugrunda ýarylan turbalarda bejeriş işleri geçirildi. Eniz şäheriň köp ýerinde hatardan çykan suw turbalary bejerilmedi. Bu ilatyň suw üpçünçligini bökdeýär diýip jaý dolandyryş müdirliginiň bir işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda garaşsyz neşir welaýatyň Garom etrawynda aýazly howada Garom derýasynyň öz akymyny üýtgedip, arıklaryň boşap galmagy bilen ýaşaýjylaryň bir aý töwere wagt bäri içimlik suwu howuzlardan almaga mejbur bolýandygyny habar berýär. Türkmen News neşiri 3 fevralda çap eden maglumatynda bu howuzdan itleriň, eşekleriň we beýleki haýwanlaryň hem suw içýändigini belleýär. Adamlar suwu bedrelere doldurup alýarlar. Suwdaky gum, palçyk we gyrmançalar bedräniň aşagyna çökenden soň adamlar şol suwu içýärler. Olar bu suwdan çağlaryny hem berýärler. Mundan öň ilatyň suw çeşmesi bolan arıklaryň suwu hem läwikde ýöne iň bolmanda onuň suwu akýardy diýip neşir öz çeşmesiniň sözlerini titirledi. Marynyň ilaty suw üpçünçligindäki bökdünçlikler bilen geçen aýyň 3-nji 10 günlüginden bäri %100 bolup gelýär. 1 fevralda habarçylarymız şäher ýaşaýjylaryna günüň dowamında bir sapar suw berilýän mahale oba ilatynyň bu üpçünçilikden dolu diýen ýaly mahrum edilýändigini habar beripdiler. Adatçy bolşaly häkimetler we ýurdun metbuat serişdeleri gün orta gün dowr welaýatda ilatyň suw üpçünçiligindäki bökdünçlikler we olaryň munyň bilen bagly %100 bolýan kynçylyklar barada hiç zat aýtmaýarlar.